Assalamu alaikum adamlar. Bugünkü gün 2026-njy ýylyň fevral aýynyň 10-njy güni biziň hemmämiz muhaniflaryň maskalatynda Hadyrbaýamyzyň enewi gelejek Egorýan perdende Mehriban ogly, biziň ozy Mehriban dostumyz Begzan bilen onuň saýlap seçen söwer ýary Merjanyň durmuş toýuny toýlamaly diýen toý mekanymyzda toýlar gutly mübarek bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Bugünde davaral toýumyzy hasam bir saatlyga sagalaňa baýrastyrjak biziň estradamyny parlak geldi. Döwran Nurif özüň sağdan jigitlerini aýdym aýdar. Hemde köp baba talepamaz nazar berdamyz ýol bastygyndaky Dessan video studiýasy tarapyndan toýumyz ýadygarlyk ýalylara geçirilýär. Umuman toýumyzyň urnosy gaty gowy ýene bir gedek şu toýumyzyň bir saatlyga sagalaňa şowguny baý iň gowy toýlaryň biri bolmagyny dilek edýär. Toýlar gutly bärak bolsun. Begzan bilen Merjan hemişe bagtly ýaşasynlar. Это будет большая чудесная история. Ведь полюбить человека, отвечающего тебе взаимностью, это само по себе чудо. А еще лучше и важнее найти в нем родственную душу. Bir zat bar tenne meni ýanyňa çekýän, sen merkezi dünýämiň. Ey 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 ey, sen aýt men dinleýin, gözlerim sen durmuş atly ýoly nesibem. Bu dünýä bir ýana, sevgimiz bir ýana, sen bilen mana daraga gokly dünýäde. Ananam bir adam, doğru wagt doğru adım. Duşan bolsa tetenen däl ol sen meň nesibem. Gözüňiň nury, dün arzudy bugün ömrüm bolupdyr. Sen mazmuny biziň hikaýamyz bu, hasyl bolmana mejbur. Biz hakda ähli arzular, sebebi olardymydama sen bar gözüňiň nury. Dün arzudy bugün ömrüm bolupdyr. Sen mazmuny biziň hikaýamyz bu, hasyl bolmana mejbur. Biz hakda ähli arzular, sebebi olardymydama sen bar gözüňiň nury. Bu dünýä bir ýana, sevgimiz bir ýana, sen bilen mana daraga gokly dünýäde. Ananam bir adam, doğru wagt doğru adım. Duşan bolsa tetenen däl ol sen meň nesibem. Gözüňiň nury, dün arzudy bugün ömrüm bolupdyr. Sen mazmuny biziň hikaýamyz bu, hasyl bolmana mejbur. Biz hakda ähli arzular, sebebi olardymydama sen bar gözüňiň nury. Dün arzudy bugün ömrüm bolupdyr. Sen mazmuny biziň hikaýamyz bu, hasyl bolmana mejbur. Biz hakda ähli arzular, sebebi olardymydama sen bar gözüňiň nury. Dertlerimi bilecek, göz yaşımı silecek. Dertlerimi bilecek, göz yaşımı silecek. Yüzü
talk like that.